İnternet. Bu söz bizim hemmämize tanış. İnternet bizim gündelik durmuşumuzda ımıklı ornaşdy. Häzirki döwürde zawodlar, fabriklerin, elektrik stansiýalarynyň, maşynlaryň, käbir dükanlaryň, sosial ulgamlaryň, hatda käbir sowadadyjydyr gyzdyrjylaryň işini internetsiz göz öňüne getirmek mümkin däl. Diýmek, bizim durmuşumuz hem internet bilen berk baglanyşyklydyr. Gelin bu tehnologiýanyň taryhy we nädip işleýänligi bilen tanyş bolalım. Bu maglumatlar hemmämiz üçin hem gyzykly bolar diýip umyd edýän. Häzirki seredýän videoňuz Google kompaniýasynyň informasiýa merkezinden siziň smartfonuňyza ýa-da kompýuteriňize baryp ýetmezden ozal müňlerçe kilometr ýol geçdi. Näme üçin Google kompaniýasynyň informasiýa merkezinden? Sebäbi bu videony siz YouTube ulgamynda seredýärsiňiz. YouTube bolsa Google kompaniýasyna degişli. Aslında size internet arkaly gelýän maglumatlar başga-da milyonlarça informasiýa merkezinde saklanyp biler. Indi bolsa bu tehnologiýanyň işleyişine giňişleýin serediliň. Şeýlelikde bu video Google kompaniýasynyň informasiýa merkezinde saklanýar diýip aýdyp geçdik. Bu informasiýa merkezi sizden müňlerçe kilometr uzaklykda bolup biler. Nädip informasiýa ol ýerden siziň smartfonuňyza ýa-da kompýuteriňize gelip ýetýär. Informasiýany uğratmaň we kabul etmeň iň aňsat usullarynyň biri hem emeli hem rahlary, ýagny sputnikler ulanmak bolup durýar. İnformasiýa merkezinden maglumatlar Sputnik'e ýörüýte antennalaryň kömegi bilen uğradylýar. Sputnik'ten olsa size ýakyn olan başga bir antennanyň kömegi bilen siziň smartfonuňyza uğradylýar. Ýöne maglumaty alys-çalyş etmeň bu usuly biziň pikir edişimizi algywy işlemeýär. Sputnik ýeriň üstünden ortaça 35.000 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Şeýlelikde informasiýa öz salgysyna baryp ýetmek üçin 70.000 kilometrden hem köp uzaklygy geçmeli. Beýle uzak aralyk internetimiziň tizligini peseldýär. Hakykatda internet biziň pikir edýänimizden ören tiz işleýär. Bes tizlik Sputnik arkaly işleýän internetiň ýekide kynçylygy däldir. Eger bu video Sputnik arkaly baryp ýetmeýän bolsa, onda nädip bize informasiýa gelip ýetýärkä? Informasiýa ýörüýte optik süýüm kabelleriniň ulgamynyň kömegi bilen bize gelip ýetýär. Bu optik süýüm kabelleri informasiýa merkezlerini we biziň ulanýan smartfonlarymyzy, kompýuterlerimizi birikdirýär. Siziň smartfonuňyz bu ulgama mobil internet ulgamynyň ýa-da Wi-Fi marşrutizatoryň ýagny routerlaryň kömegi bilen birikdirilendir. Mobil internet ulgamynyň antennalary we Wi-Fi routerlary bolsa, öz gezeginde optik süýüm kabelleriniň ulgamyna biriktirilen. Ýadymyzda bolşýaly, häzirki seredýän videomuz informasiýalar merkezinde saklanýar. Informasiýalar merkezine server diýsek has gowalar. Ana aýtsak, informasiýa serwerdäki SSD disklaryna saklanýar. Server bu ören güýçli kompýuter we bu kompýutera birnäçe uly gowurumly SSD disklary biriktirilen. Serweriň maksady informasiýany ýatda saklamak we size gerekli maglumaty tapyp ören çylşymly bolan optik süýüm kabelleriniň ulgamynyň kömegi bilen uğratmak. Gelin bu prosesiň nädip bolup geçýändigine serediliň. Dowam etmezden ozal biziň IP salgynyň nämedigini bilmegimiz zerek. İnternet ulgamyny biriktirilen islendik serveri, kompýuteri, smartfony ýa-da başga bir guruluşlaryň her birini aýratynlykda tapawutlandyrmak üçin olara ad takylýar. Bu ad hem IP salgy bolup durýar. IP salgy arasyndan nokat goýulan 4 sany bar. IP salgyda her bir san 0-255 aralykda bolup biler. IP salgyny biziň öý salgymyz bilen deňeşdirip bolar. Size poçtanyň kömegi bilen uğradylan hat bukçadaky görkezlen salgynyň kömegi bilen size baryp ýetýär. İnternet ulgamynda hem informasiýa şeýle salgylaryň kömegi bilen esine baryp ýetýär. Siziň internet provideryňyz, ýagny size internet ulgamyny birikdirýän kompaniýa siziň smartfonuňyza ýa-da kompýuteriňize ýörüýte IP salgysyny berýär. Informasiýalar merkezindäki serwerlerde hem öz IP salgysy bar. Serwere degişli bolan saytlardan peýdalanmak üçin serweriň bu IP salgysyny bilmeli. Ýöne saytlar örenken we bize birnäçe IP salgylary ýatda saklamak kyn bolar. Bu kynçylygy ýemip geçmek üçin domen salgylary ulanylýar. Meselem, youtube.com, google.com ýa-da mail.ru we şoňa meňzeşler. IP salgyny ýatda saklamakdan domen salgysyny ýatda saklamak has aňsat. İnternet ulgamyndaky saytlara giýmek üçin biz domen salgylaryny ulanýarys. Onda internet ulgamyndaky ýörüýte guruluşlar biziň ýazýan domen salgymyz boýunça nädip saytlary tapýarlar?
Sebäbi saytlara girmek üçin olaryň IP salgysyny bilmeli ahyryn. Bu meseleni çözmek üçin ýöreýte domen salgylar ulgam bar, ýagny DNS. DNS-iň işleyişi hemmämize tanyş bolan telefon belgiler kitapçasy demekdir. Biz haýsydyr bir adamyň adyny bilýän bolsak, telefon belgiler kitapçasynyň onuň telefon belgisini tem tapyp bileriz. DNS ulgamy hem edil şu işleri ýerine ýetirýär. Ýöne adamlaryň adlaryna ederek saytlaryň domen salgylary, telefon belgilerine ederek bolsa IP salgylary ulanylýar. Ýagny DNS ulgamy bize saytyň domen salgysynyň kömegi bilen IP salgysyny tapyp berýär. Diýmek biz browserda saytyň domen salgysyny ýazamyzda, browser DNS serverden bize gerek bolan saytyň IP salgysyny talap etýär. IP salgyny alamyzdan soň, browser bu salgy boýunça ýerleşýän serwere ýöreýte maglumatlary uğratýar. Server bu maglumatlary alandan soň, özündäki SSD disklerinden bize gerek bolan maglumatlary tapýar we optik süýüm kanallarynyň kömegi bilen ýagtylyk impulslary görnüşinde bize uğradyp başlaýar. Näme üçin elektrik impulslaryny derek ýagtylyk impulslary ulanylýar? Sebäbi ýagtylygyň tezligi takmynan 300 million metr/sekunda deň. Bu ören ul tezlikdir. Şeýle tezligiň kömegi bilen biziň internetimiz örençalty işleýär. Uradylan maglumatlar bize gelip ýetýänçe müňlerçe kilometr aralygy, daglary we ummanlary kesip geçýär. Bu sözlemde metafora ulanmadym. Hakykatda da optik süýüm kanallary dağlaryň arasyndan hatda ummanlaryň aşagyndan hem geçirilen. Bu optik süýüm kanallaryny geçirýän bir näçe ulakan kompaniýalar bar. AT&T, Orange, Verizon, Google. Dağlaryň üstünden we ummanlaryň aşagyndan geçýän optik süýüm kanallary siziň internet provideryňyza degişli bolan serwerlere biriktirilýär. Ol serwerlerden bolsa, ýöreýte kabelleriň kömegi bilen siziň mobil internetiňize degişli bolan antenna ýa-da Wi-Fi routeryňyza biriktirilýär. Marşrutizator, ýagny Wi-Fi router bu ýagtylyk impulslaryny elektrik impulslaryna öwürýär. Elektrik impulslary Ethernet kabeliniň kömegi bilen ýa-da simsiz geçirici ýagny Wi-Fi tehnologiýasynyň kömegi bilen biziň kompýuterlerimize we smartfonlarymyza baryp ýetýär. Egerde siz mobil internetiňizi ulanýan bolsaňyz, onda ýagtylyk impulslary siziň mobil operatoryňyza degişli bolan antenna uğradylýar. Bu antenna ýagtylyk impulslaryny elektromagnet tolkunlaryna öwürýär we biziň smartfonlarymyza uğradýar. Internet bütün dünýä ulgamy bolup durýar we bu ulgamy dolandyrmak üçin, ýagny IP salgylary dakmak, bular domen salgylaryna biriktirmek üçin gurama gerek bolup durýar. Bu işleri Amerikaň Birleşen Ştatlarynda ýerleşýän ICANN guramasy ýerine ýetirýär. İnternet ulgamynyň beýlek ulgamlardan, meselem telefon ýa-da telegraf ulgamynyň tapawutly ören netijeli işleýändigindedir. Ýagny biz az wagtyň dowamında uly möçberdäki informasiýany uğradyp ýa-da kabul edip bilýäris. Siziň görýän bu videoňuz Google kompaniýasyna degişli bolan haýsydyr bir serwerleriň birinde ýerleşýär. Informasiýa size 0 we 1 sifirlerden düzülen ören we ýezikderlik görnüşinde uğradylýar. Bu ýezikderligiň bir näçe bölekleri bölünip uğradylmagy hem öňazap geçişimiz ýaly internet ulgamynyň netijeli bolmagyna ýardam etýär. Gelin biziň görýän ýezikderligimizi bir näçe bölekleri bölelim. Her bölek özünde 6 bit informasiýany ýatda saklaýar. Ýagny 6 sifirden ibarat. Her bir bölekde 6 sifirden başga-da bölegiň tertip belgisi, serweriň IP salgysy we siziň telefonuňyzyň ýa-da kompýuteriňiziň IP salgysy ýazylýar. Şeýle bölekler, ýagny internet paketleri siziň smartfonuňyza uğradylýar. Paketleriň ählisiniň şol bir ýol bilen gitmegi zerür däldir. Her bir paket edil häzir iň amatly bolan türli ýollar boýunça uğradylýar. Paketler siziň provider kompaniýaňyzyň serwerine ýa-da mobil operatoryňyzyň antennasyna baranda biriktirilýär we size uğradylýar. Haýsydyr bir paket gelmedik bolsa, onda şol paket serwerden täzeden sorulýar. Ine de biz internetiň nädip işleýändigini, internet paketleriň serwerlerden biziň smartfonlarymyza çenli ören çylşyrymly ýöne gyzykly syýahatna seretdik. Videomyzyň ikinji böleginde internet tehnologiýasynyň ösüş taryhyny öwreneriz. Haladym düýmejigine basyň we kanalymyza agza bolun. Instagram we Vkontakte ulgamlaryndaky sahypalarymyza goşulmagy hem ýatdan çykarmaň.